Gurbanladyr Edidifde bir sungat barada bir şeyler, bir ajaýyp setirler bar. Sungat diýmek näme bilýärsiňizmi? Ele alýarsyňda ýeti keseri, lokku daşyň ähli artyk bölügün ýonyp döredýärsiň ajap ýeteri. Artykmaşlyk duşmanydyr sungatyň. Tygşytly bolany beýikdir namy. Men pikirim bir söz bilen aýdýarkam, bu ýerde üçüncü sözüň geregi näme? Tälim almaň dagdan akýan fiillerden, tälim alyň volgalardan, nillerden, kimlik adamyny bedenok bolýyn, artykmajam boljak bolmaň ýyllardan. Gyz öňünde artyk söze dayanmaň. Söýgä söz gerek däl, gerekdir anam. Söýme watanyň gursugyny goýup, eneňi söýüşiňde söýber onam. Sungat diýmek näme bilýärsiňizmi? Bu sowala sady jogap bermeli. Biz hemmämiz özümiziň zergärimiz, madam özümizi ýonyp ýörmeliýär. Gurbanladyr Edidif.